Men Türkmenistandan ýani kokolyň täze näme diýilleri maşgalasy bolmana geldim. İlki azajyk alyp şulaň önümni alyp barlak gördüm. Gaty göwnüme ýaratdy. Nesip bolsa gelecekde de Türkmen daýhannamyda şu kokolyny akdyp şolara ulanmany hem öz yerimde ulanmany maslahat bermek üçin hem almak üçin geldim da beýat. İlki bilene kokolu maşgalasynyň mihman söýerligi, ikinciden hem bir hakykatdan hem bir zawoda gelende de şu önümün işgärleriniň ýagny önümün öndürüşiniň iýdigiderligini görüp hakykatdan hem şu zadyň özü bir aýratyn hem ütgoşuk zatdygy zawodundan belli de sebäbi bärde kän zatlarly ýeke zat öndürilip hasam şu zawoda gelemde esasam insonky tehnologiýalar ulanylyp insonky ýetilen ýanky çi mallar ulanylyp ýeke zada da üns berilen soň şoňam hil has gowy bolýan ekende. Men özüm esasy edil şumat üzüm dilandym, Mekke dilandym, biram soğan dilandym. Ýanky Mekke'de ulanymda hasam gowy netijesini gördüm. Gönnön aýdanda öň mysal 10 sant bolýan bolsa şumat Mekke'lemiz 15-20 sant ýaly ulluk hem agramda gaty tapawut etdi-de. Hem bu döküniň ýene bir aýratynlygy öň kän döküni alyp jemläp aýr-aýr ulanýardym. Bunu öz düzümini men 30-dan gowrak zat bolan üçin men işime meňnet üstüne de öz netijesinem gowy görkezdi. Bir gerekde mysal öň azot, fosfor, kali, ýanky amino kislotalar ulolýan, kiçelýän strese garşy şol ýazatlar aýr-aýr ulanmalygyň şu kokol bir gerek alyp ekine berýän men gatykän işim meňnedip üstüne de öňkü edýänlerimin hilinen hem gowy özüm görkezden üçin Kokoli Powerful. 中国的巧克力，世界的 Kokoli。